Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Abu Dhabi'nin Mirat Üşer Şahzadasy, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýaraly güýçleriniň ýokary ferkerde başlygynyň ornmatary Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşdi boldy. Milli liderimiz we Abu Dhabi'nin Mirat Üşer Şahzadasy biregi mukaddes Gurban bayramyny gutlap, iki ýurduň dostlukly halklaryna awadançylyk we rowançlyk ardy etdiler. İnsanperwerlik, hoşniyetlik, awadançylyk ýaly ýokary ruh gymmatlyklar özüne jemleýän bu ajaýyp bayramyň köp asyrlaryň dowamynda bolşy ýaly mundan beýlegem tutuş islam dünýäsinde raýdaşlygyň we betewlüň berkidilmegine ýardam berjekdigini ynam bildirdi. Söhbetdeşler Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň özara düşünişmiň ýokary derejesinde eýe bolup, siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we meden insanperwer ugurlarda sağlaşykly ösürilýändigini kanagatlanma bilen bellidiler. Hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow, Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyany Türkmen Emirat gatnaşyklarynyň berkidilmegine we iki ýurduň arasynda özara peýdaly gatnaşyklaryň giňeldilmegine möhüm üns berýändigi hemde oňa goşýan şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny birege hormat goýmak we golluk bermek ýolguları esasynda ýoly goýulan döwlet ara gatnaşyklarynyň mundan beýlegem ýetgiderli ösürilmeginiň geljeki ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Şunun bilen malykda ozal gazanlan ilalaşyklar ýerine ýetirmek, şol sanyny daşary siýasat idaralary ulgamyna gatnaşyklar, şeýlede dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk ösürmek mümkinçilikleri, şeýlede anyk netije esaslanýan gatnaşyklaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlamak bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berildi. Türkmenistan prezidenti we Abu Dhabi'nin Mirat Üşer Şahzadasy sevitleýän we ählimi meseleleri boýunça pikir alşdylar. Şunlukda halkara ykdysady gatnaşyklaryna oňoýsuz täsir bolan we adamzada täze wöhüm salýan koronavirus ýokunjy bilen baglanşykly meseleleri degilip geçildi. Milli liderimiz döwletimiziň bu umumy dünýä görüşini ıgrarlygyny belläp, wöhüme garşy netijeli görüşmek maksady bilen ýakly ýurtlaryň taýlalarynyň utgoşdurylmagynyň werurdugyny nazarlaýan, halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmeginiň aýratyn ähmiýetini nykdady. Söhbetdeşligiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Abu Dhabi'nin Mirat Üşer Şahzadasy, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýaraly güýçleriniň ýokary serkerde başlygynyň ornmatary Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan döwlet ara gatnaşyklarynyň mundan beýlegem ynanşmak, açyklyk we birege düşünişmek esasynda ösüriljekdigini ynam bildirdiler we birege berkjan saglyk, asyrly başlangyçlaryna uly üstünlük, iki ýurduň halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we güllläp ötüş ardy etdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň vice-prezidenti, premier ministri, Dubai Emirliginiň häkimi Şeyh Muhammed bin Rashid Al Maktoum bilen telefon arkaly söhbetleşdik boldy. Hormatly prezidentimiz Dubai häkimini we Birleşen Arap Emirlikleriniň dostlukly halkyny islam dünýäsiniň mukaddes bayram bolan Gurban bayramy bilen gutady. Milli liderimiz ýokary ahlak gymmatlyklaryny, ruhy tämizlik we insanperwerligi özüne jemleýän bu mukaddes bayramyň tutuş musulman ümmatyny betewlüň hemde raýdaşlygyň berkidilmegine mundan beýlegem ýardam berjekdigini ynam bildirdi. Gutdawlar we hoşniýetli sözler üçin hoşalyk bildirip, Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministri Muhammed bin Rashid Al Maktoum öz gedegini hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we tutuş türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny aýtdy. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamyny döwlet ara gatnaşyklarynyň möhüm ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. İki ýurduň arasynda ýoly goýulan diplomatik, ykdysady we insanperwer gatnaşyklaryň berkidilmeginiň taraplaryň siýasy isleglerine we behfitlerine dogry gelýändigi bellenli. Döwlet başlarymyz Birleşen Arap Emirlikleri bilen gatnaşyklaryň uzak möhletleýin, birege ynanşmak we netijeli ýagdaýda ösürilme ugruna ähli werur taýlalaryň ediljekdigini belledi. Portotdan peýdalanyp, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow onuň aly hedretini iki döwletiň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň berkidilmegine we möhüm ugurlar boýunça ýoly goýulan özara behfitli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine üns berýändigi hemde şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirdi. Häzirki döwürde wajyp mesele bolan hemde halkara sowda ulgamyny, önümçilik işinde we daşary ykdysady gatnaşyklarda çökgünlüğün emele gelmegine sebäp bolan koronavirus ýokunjy bilen baglanşykly meselelere degilip geçildi.
Bu wöküme garşy netijeli görüşmek üçin ähli ýurtlaryň tagalalarının birleşdirilmeginiň berurdugyny belläp, hormat prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Türkmenistanyň bu howpa garşy görüşüň täze usullaryny işläp taýýarlamakda dünýä birleşigi bilen işçiň hyzmatdaşlyga taýýardygyny tasdiklady. Söhbetdeşligiň ahyryna taraplar biregi Gurban maýramy bilen ýene bir gede gutlap, iki döwletiň halklarynyň parahatçylyk, awadançylyk we mundan beýlegem güllläp ötüşardy etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurban Guly Berdimuhammedow bilen Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Halifanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Türkmenistanyň prezidenti we Bahreýniň paşasy birege mähirli sözlerini aýdyp, Türkmen Bahreýn gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaý we geljekki uğurlar boýunça iki çäk duşlukda pikir alşmak, şeýlede halkara siýasatynyň käbir meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi hoşalyk bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Bahreýniň paşasyny dünýäniň musulmanlary üçin mukaddes bolan we ýokary ahlak kymmatlyklaryny özüne jemleýän Gurban maýramy bilen gutlady we oňa berkjan saglyk, bagyt, dostlukly ýurdun halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we güllläp ötüşardy etdi. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamynda milli liderimiz we Bahreýniň paşasy häzirki taryhy döwürde täze mazmun bilen üstü ýetirilýän döwletara gatnaşyklaryna ýokary baha berdiler. Türkmenistanyň we Bahreýn paşalygynyň gatnaşyklary mundan beýlegem ösürmäge ıgrarlygyny tasdiklap, söhbetdeşler odal gazanyň ýalaşyklaryny çäklerini we sowda ykdysady pudawyny bolşýaly, meden insanperwerlik uğurlaryny, özara gatnaşyklar giňertmeň geljek uğurlaryny nazara alyp, onuň anyk uğurlaryny ketitdiler. Belenşýaly häzirki döwürde diňkukluk we biri hormat goýmak esasyna ýola goýulýan Türkmen Bahreýn gatnaşyklary ýakly uğurlar boýunça işiň ösürilýär. Söhbetdeşligiň dowamynda döwlet başçylygy we Bahreýniň paşasy sebitlerini we halkara meseleleriniň möhüm uğurlary boýunça pikir açdylar. Şunuň bilen maglykda geografik taýdan uly giňişli gurşap alan we köp döwletleriň kebde halklaryň durmuşyna oňaýsyz täsir ýetirýän täze görnüşli koronavirus ýokunjy bilen baglanşykly meseleleri degilip geçildi. Hormatly prezident Gurban Guly Berdimuhammedowyň belleşýäli Türkmenistan COVID-19 ýokunjyna garşy görüşde dünýä birleşiginiň taýlaryna hemme tarap bilen gollap berýär. Ýurdumyz howply wökme garşy üstünlikli görüşmek üçin ýalaşykly wedipleriň taýýarlanmagyna gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmeginiň tarapdary bolup durýar. Goşaşanlaryny hormatly prezident Gurban Guly Berdimuhammedow we Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Halifa birege Gurban maýramy münasibetli hoşniýetli arzuwlaryny aýtdylar we iki ýurdun halklaryna parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaşlyk arzuw etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dokma senat pudagynyň önümçilik düzümleri ýokary şeýli we sarpejleriň ösen isleglerini laýyk gelýän önümleri bilen barha meşgullyk gadanýar. Pudagyň maddi enjamlaryň binýadynyň putulandyrylmagy, oňa täzeçil tehnologiýalaryň öňde barjy iş usullarynyň ornaşdyrylmagy, iň esasy bolsa, hormatly prezidentimiň belleşýäli, bu ugruň ilmi esasy ösdirilmegi özüniň oňy netijesini berýär. Şunlukda ýurdumyzyň dokma senatyny öňürleýän ýokary hili önümler eski bazar öpüşün etmek bilen bir hatarda pudagyň eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyny şertlendirýär. Şuwunlar gala, nusoy, birgüt, brend nişanly dokma önümleri häzirki döwrüň geçkinli haritlaryna öwrülýär. Türkmenmarşy dokma toplumynyň Nusoy, Göktepe dokma toplumynyň Gala we Gypçakdaky dokma toplumynyň birgüt nişanly önümleri özüniň ýakymlygy we ýokary hil derejesi bilen sarpejleriň arasynda uly islegden peýdalanýar. Şeýle harit nişanly egneşikleriň satyp çykarylmagy bu haritlary bolan isleň hasam artmagyny şertlendirdi. Paçatymyzdaky Altynasır harit şynaslyk merkezinde we Aşgabat şäherine täze açylan dokma haritlaryny satýan dukanlarda degişli nişanlary bolan brend önümlerinden ibaret bolan egneşikler aljylaryň badawat ünsüni özüne çekdi. Ekologiýa taýdan arasy we adam şuny ýakymly matalardan taýýarlanýan libaslaryň düzümini, baş gaplaryň, agyz burun örtükleriniň we tomus paty üçin ýetlenen ýeňsiz köýnükleriň bolmagy olary bolan isleň artmagyny üçin etdi. Bir biçüwde taýýarlanýan egneşikleriň arasynda ýurdumyzyň dokma senaty ministrligi bilen Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň arasynda gazanylan ýalaşyk esasyna taýýarlanan agyz burun örtükleriniň bolmagy, häzirki döwürde howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçüriniň gadydan artmagy bilen baglanşykly ýagdaýlary nazara alyp degişli öňüňal şäherleriň işçiňleşdirmekde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Döwlet başçylygy ýurdumyzyň dokma senatynyň maddi enjamlaryň binýadynyň putulandyrylmagy,
Bu uğra değişli yokur hünärli işgärlerin taýýarlanmagy, şerde onun ölümçülük kuwatlyklarynyň dowruplaşdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berýär. Bu bolsa puwdoň kemme tarapdan ösdirilmegini, onun ölümçülük derejesiniň ýoklanmagyny, öňürleýän önümleriň dünýä bazarlaryna orunlaryny berkitmegini şertlendirdi. Ýa-da kuwata Türkmenistan dünýäniň durly ýurtlaryna özümizde öňürlen dokma önümlerini uğradýar. Bu ýokary sepkitler biziň dokmaçylarymyzyň durly derejeli halkara forumlaryna we sergilerine üstünlükli gatnaşmaklary bilen tasdiklanýar. Şonu olar dünýäniň öňde barjy kampaniýalaryny we firmalaryny, dokma enjamlaryny we iň täze tehnologiýalar öňürjileri hemde iýerjileri hyzmatdaşlyga çekýärler. Daşyndan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümler öňürmek boýunça we Türkmenistanda öňürilýän haritlary eksport etmek boýunça döwlet maksatnamalarynyň işini durmuşa geçirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen maglykda Göktepe'niň dokma toplamyny öňürilýän gala nişanly ýokary hili önümler soňky döwürde barha meşhurlyk kazanýar. Munyň özi toplamda ekologiýa taýdan arasaçyk malyň ýokary hili gaýtadan işlenýänligini, ondan taýýarlanýan önümleriň ýokary halkara ülümlerine laýyk gelýänligini aşkar edýär. Kädirki wagtçyly önümçülük düzümleýin özgörtmeleriň geçirilmegi netijesinde şeride paýtatymyzda we sewitlerde ýokary tehnologiýaly önümçülikleriň ulanmagy berilmegi bilen bu podok degişli önümleriň önümçülük mukdarlaryny ýergiderli artdyrýar. Podong önümçülük detsgalaryny kädirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze önümleriň öňürilýänliginden bellemeli. Şonlukda ýurdumyzyň dokma senat kärhanlaryna, halkymyzyň ösün isleglerini we dünýä bazarlarynyň esasy uğurlaryna nazar alynıp, toplumlaryň önümçülük düzümleri dowruplaşdyrylýar we oňa häzirki zamanyň ösün tejribesi işiň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň dokma senat ministrliginiň önümçülük kärhanlary özleriniň iş tertibini döwrüň talabyna laýyk derejede saglaýarlar. We häzirki zaman matalaryny, libaslary taýýarlamak boýunça maksatnamaly şäherler durmuşa geçirýärler. Aqşam libaslardan we agyz burun örtüklerinden ibaret bolan aqşam egneşikler häzirki döwrüň geçkinli haritler bolup durýar. Munyň şeýledigini sewda merkezlerine goralýan sewdanyň işçiligi aýdyn görkezýär. Ýurdumyzda ösdirilip ýetiştirilýän paçydan taýýarlanýan nak ýüplükler, jana ýakymly libaslar öňürmeň baş şertini emele getirýär. Şeýle-de paýtatymyzda we sewitlerde hereket edýän dokma kärhanlaryna ýüpek matalaryň önümçüligine de ähmiýet berilýär. Ulgamyň önümçülik toplumlaryny öňürleýän haritler dünýä bazarlaryna öz orunlaryny barha pogtalandyrýarlar. Türkmenistany öňürli diýen nişan bilen eksport edilýän haritler daşary ýurtlaryň talapkär bazarlarynyň geçkinli haritlaryna öwrülýär. Podoga deýişli senat kärhanlaryny oturdulan döwrwap enjamlary ufatlyk bilen erkedýän işgärler kunärmenler asylly zähmetiň nusgasyny görkezip işleýärler. Olaryň birleşen tagalasy netijesinde ýurdumyzda öňürilýän dokma önümleriniň görnüşleri barha artýar we hilem ýokarlanýar. Bu bolsa ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň giňelmegine hasam ähmiýetli bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň tagalasy bilen dokma toplumlarynyň dowruplaşdyrylmagy, olary ilimyň iň soňky gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmagy, işgärleriň iş we durmuş şertleriniň gowlandyrylmagy, dokma senat puwdogynyň işiniň netijeliginiň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Bu bolsa öňde durýan wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegine şertlendirýär. Paýtatymyzyň sewda toplumlaryna peýda bolan durly biçimdäki sport libaslarynyň, tomuz giyimleri, şerde ýakymly sport egneşikleriniň taýýarlanyp, ýylata ködürlenmegi halkymyzyň şeýle haritlary bolan isleglerini kanagatlandyrmagyň ýolunaky möhüm ädime urly. Bu bolsa beýlek uğurlarda bolşýaly, ýurdumyzyň dokma senat kärhanlaryna ýerine ýetirilýän işleriň häzirki zaman talaplaryna dol laýyk gelýänliginiň aýdyn suwtnamasydyr. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne gahrman arkadamyda döwleti degişli bolmadyk telekeçilik ulgamyny ýokary tehnologiýaly innowasion önümçilikleri ösdürmegi diňe bir milli ykdysadyýetimiň bolman esem ählimumy ykdysadyýetyň häzirki ösüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny nazara almak bilen kiçi we orta telekeçiligi düzümleýin üýtgedip gurmagy hemişe ünsmerkini taklaýar. Bu orada milli liderimiziň ýokary bakatyna munasip bolan döwletli diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge sallamly goşunt goşup, durly podoklarda netijeli işler alyp barmak bilen ulmy şöyle tatsamlary durmuşa geçirýärler. Şeýle kärhanlaryň birem Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzaty bolan Batlyk adam hususy kärhanasydyr. Hormatly prezidentimiziň telekeçil ulgamyny ösdürmäge berýän ýygyderli himayet gollawlaryndan ruhlanyp, ähmiýet çekýän Batlyk adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan bitaraplygyň mekaniýalynyň ruhyna munasip işleri bitirmeň hötdesinden gelýärler. Kärhananyň bölümlerinde oturdulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta tüýümden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýabagan etlenen hemde jorap örji enjamlar häzirki wagtda netijeli işledilýär. Bu ýerde ähmiýet çekýän hünärmenleriň tagallalary netijesinde ýokary hili ýüplük taýýarlamak işi üstünlikli ýerine ýetirilýär.
Büyük sudy kärhananyň ýüplük önümçiliginde çygymal hökümde zerur bolan paýtanyň edid watanymyzda öndürilip geçirilýänligi, bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny ardanlatmagy hemde düşünýüntliги ýokarlandyrmagy oňun täsirini ýetirýär. Olara Serdar etrafında 10.589 hektar yer bölünüp berilmegi we onda gowçu ekmekliň ýoly goýulmagy bolsa, ýüplük öndürjüleriň işleriniň hasam ilerlemegine, öňde goýulan meýilnamalaryň agry bilen hötte gelmegine goşýan goşuntylar uludur. Batlyk Adam Sudy Kärhanasynyň hünärmenleri bölüme gelýän paýtany ilki bilen tüýdüji enjamdan geçirip, soň daraýjy enjamy uradýarlar. Ondan soň bolsa, geçirji, towerji, egerji, saraýjy bölümlerden geçirip, durly belgili ýüplükler taýýarlanýar. Taýýarlanýan ýüplükler bolsa degişli bölümlere iberilýär. Büyük kärhananyň ýüplük bölüminiň gapymy bölüminde bolsa, ähli işler awtomatlaşdyrylan bolup, onda hünärmenleriň bir näçeti tutanýly rahmet çekýärler. Bu ýerde ähli wagtda berk we ýokary hili ýüplükler döwrap derejede gaplanyp, ýüplük ammarlaryna ýerleşdirilýär we müşterileri uradylýar. Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam Sudy Kärhanasynyň ýüplük bölüminde öndürilýän ýüplükleriň hilini we berkligini anyklaýan barlahany bölüm hereket edip, onu döwrap enjamlaryň ençemete oturdular. Büyük sudy kärhananyň ýüplük bölümünden başga da ýüplük boýagy bölümi hem hereket edýär. Onda hünärmenleriň oňlaşa tähmet çekip, olar ýüplükleri ýokary hilli boýamakda aýraty netijelik görkezýärler. Kämil enjamlar bilen enjamlaşdyrylan boýagy bölüminde her günde dürli renklere boýalan ýüplükleriň umumy meşgöri 5 tonna bolýar. Batlyk Adam Sudy Kärhanasynyň jorap, örji we tikin bölümlerinde de berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhyna laýyklykda işler alınıp barylýar. Ýokary hil ülümlerine laýyk gelýän daşary ýurtdykin enjamlary bilen işleýän jorap önümçilik bölümini her günü 50.000 ogly durly görünüşli jorap jüýütler taýýarlanýar. Büyük sudy kärhanada her ýylda 18 million jüýüt ullary we çagalara netlenen joraplar taýýarlanylýar. Büyük sudy kärhananyň ýene bir bölümleriniň biri joraby ütükleýiji we taýýarlaýjy bölümdir. Onda dünýä ülümlerine gawat gelýän täze innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan. Olaryň kömegi bilen Büyük sudy kärhananyň hünärmenleri bir ýygyň düýüniň dowamynda 50.000 ogly jüýüt joraplary ütükleýärler we taýýar önüm görnüşine getirýärler. Maglasy Büyük sudy kärhananyň öndürýän önümlerini hünärmenler ýokary baha berýärler. Häzirki wagtda Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyny ýokary ölümçilik görkezlerine besleme maksat edilýän Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam Sudy Kärhanasynyň hünärmenleri hatda tutanýly rahmet çekýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň owa hoşuluk podugyny ösürmekde we oňa ilimiň gazananlaryny puhta ornaşdyryp, edilýän işleri kämilleşdirmekde dünýä nusgalyk işler amala aşyrylýar. Gahrman arkadamyzyň owa hoşuluk podugyny ösürmekde dördüp berýän giň mümkinçilikleri usat bagwanlaryň durly görnüşli miweli baglary ösürip ýetirmekde we bol hasıl almakda ul ýardam berýär. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň bagwanlaryna berýän kömekdir gollawlarynyň ruhlanyp rahmet çekýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mar welaýatynyň erkin gurulşy hususy kärhanasynyň Owsgan etrawyna ýerleşýän owa hoşuluk bölüminiň ustat bagwanlarym Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynda alma baglaryndan bol hasyl almakda öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Gahrman arkadamyzyň paratatly siýasaty netijesinde milli ykdysadyýetimiziň ýakly ugurlary sağlaşykly we döwrap ösürilýär. Ýurdumyzyň hususy ulgamyna berilýän ünsüň netijesinde telekeçilik işem barha ýokurlanýar. Beýasaşy okyply, ýokary hilli, ekologiýa taýdan arasy önümleri öňürip içerki bazarlarymyzy üçin edip, ýylatymyzyň ösen isteklerini kanagatlandyrmakda bir näçe işler durmuşy ornaşdyrylýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda owa hoşuluk podugyny ösürmek, her ýyla miweli baglaryň hasyllygyny ýokurlandyrmak, halkymyzy ter miwe önümlerini üçin döwletimiziň öňe sürilýän esasy uğurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň bagwanlaryna dördüp berýän giň mümkinçiliklerini jogap edip, Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mar welaýatynyň erkin gurulşy hususy kärhanasynyň Owsgan etrawyndaky owa hoşuluk bölüminiň wekmesör işgärleri we tejribeli bagwanlary ahlasy hemde tutanýerli rahmet çekýärler. Bu hususy kärhananyň bagwanlary özlerini owa hoşuluk maksatly bölünip berilen 300 hektar yer bölüginiň 40 hektaryny almalaryň saýlama 4 görnüşini ösürip ýetirýärler. Sudy kärhananyň wekmesör işçileri bu ýerde ilimiň gazananlarynyň giňden peýdalanyp, howa şertlerimizde durnukly, ýokary hasyl berýän alma nahallaryny oturdup, miweleriň bol hasylyny ýetirýärler. Bu kärhanada yer we suw serişçilerine netijeli peýdalanyp, miweli baglary ýydyk etmek, ziýankeşlere garşy görüşüp agrotexnik çaýlar geçirmek işlerem talaba laýyk ýoly goýulýar.
Hususi karhananyň öz serişçileriniň hasabyna satyn alynan daşary ýurt traktorlarynyň we dürli owa hujuluk gurallarynyň kömegi arkaly baglaryň aralyklaryna sürüm işlerini geçirmek, baglaryň düýplerini ýumşatmak ýaly işlerini ýerine ýetirmek bilen alma baglaryndan bol hasyl ýygnalýar. Miwol baglary dökümler bilen goşmaçy imitlendirmek we günüň ýetişiklisinden goramak maksady bilen ýürüýte polisiýen örtükler bilen alma baglarynyň üstleriniň ýapylmagy oňy netijesini berýär. Ekin meydanlarynyň baglary her 3 günden iki tarapdan damjylyň usuly suwuruş işleri geçirilýär. Baglar damjylyň usuly suwurulmagy ýerleriň şoğurlaşmagyny öňüne almagy we suw taşytlygyny ulanmagy uly ýardam berýär. Bu hususy karhananyň owa hujuluk bölümini bagwanlaryň toplan ba tejribesini durmuşy ornaşdyrmak üçin äkli şertleriň dördülmegi geljekde ýene de beýleki miwol baglaryň birnäçe görülüşlerini ýetişdirmeklige ruhlandyrýar. Bu ýerde hatar tutup, uzoklary uzap gidýän bol hasyrly alma baglaryny synanyňda bagwanlaryň pek zähmetiniň we ihlasanyň ýerine düşendigini aýdyn görmek bolýar. Hususi karhananyň ussat bagwanlary ýyda ýetirilýän alma baglarynyň her düýbinden 10 kilogramdan 45 kilogramaçy alma hasyryny alyp bolýandygyny uly buýsanç bilen belläp geçýärler. Gahrman arkadamyzyň dördüp berýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanyp, ihlasy däkme çekýän hususi karhananyň agdyber işgärleri ýetişdirilen bol hasyly zaýysyz ýygnamak işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Tejribeli bagwanlar şu ýylyň göýdüni bişip ýetişek almalaryň bol hasyly bilen ýurdumyzyň içerki bazarlaryny üpçün edip, ýylatymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmaklygy maksat edinýärler. Karhananyň ussat bagwanlary we zähmetler işgärleri şanly bir taraplymyzyň 25 ýyllyk toýuny şu ýyllardan taýýarlyk işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Ýurdumyzyň owa hujuluk budugynyň ösmeginde bagwanlara durly görnüşli miwol baglar ösdirip ýeşdirip, miwe önümleriniň bolşulygyny döretmekde geň mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyda alkyşly sözlerine diýalarym. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormat prezident bilen taýsir taýlalarynyň ýetgider aladalarynyň netijesinde daşky urşa goramak, ýurdumyzyň tebigatyny, watanymyzyň ekologik awadançylygyny üpçün etmek babatda geň gowrumly işler amala aşyrylyp, täsin keşfi, gözellükler bilen haýrany goýan tebigi meskenleri ylmy taýdan öwrenmäge, ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmaga gönükdirilen döwlet siýasatlary uly üstünlikler besenýär. Gulgulzarlygy, bağ bostanlygy bürünýän jennetli diýarymyzyň tebigi gözellüklerini gorap saklamak, asyl nusgasyny geljek nesillerimize ýetirmek bolsa, her bir türkmenstanlynyň mukaddes borjydyr. Gözel tebigatymyzyň üstünlikleri baý, owdun kunjuklerini gorap saklamakda, diýarymyzyň gündäwr sebtinde ýerleşýän döwlet gorakhanalarynda da netijeli işler alınıp barylýar. Eýleýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek döwlet biosfera gorakhanasy ýurdumyzda ilkinji döredlen gorakhanaryň biri bolup, sähralyk görnüşleriniň aýratynlygy, öz bolşulygy hemde özüne çekjiligi bilen tapawutlanýar. Gorakhanyň işgärleriniň baş maksady hemde wezipesi garawum jümmüşindäki sähra tebigatyny öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde dikeltmekden baratdyr. Gorakhana gündäwr garawumyň merkezinde Türkmenawa şäherinden 70 kilometr günorta gün watarda ýerleşýär. Ençe meýleň dowamında alınıp barylýan ylmy bararlaryň netijesinde gorakhanyň çäklerini tüýdemdirjileriň 29, guşlaryň 202, süýrenjileriň 22, oňurgasyzlaryň ýagny mörmöjekleriň 1343 görnüşiniň, şeýle-de ötümlikleriň 32 maskalasyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklanyldy. Gorakhanadaky haýwanat dünýäsiniň 20 görnüşi Türkmenistanyň gyzyl kitabyny, şolaryň içinden 5-ti halkara derejede gyzyl kitaby girdilendir. Şol sanda gorakhanada ýurdumyzyň gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 13 görnüşi hasaba alındy. Soňky ýyllarda gorakhanyň işgärleriniň alyp barýan işleriniň netijesinde ýitip ýok bolmak hopy awanýan guşlaryň durly görnüşleriniň sanyny epesli artdyrmak başardy. Gorakhanada esasan ýerli ötümlikler agdyklyk edip, olaryň aglabasy endemiki häsiýetli, başga ýerde duş gelmeýän ötümliklerdir. Repetekde duş gelýän ötümlikleriň aglabasynyň dermanlyk häsiýetine ýedigi bellerlikli ýagdaýdyr. Öz bolşuly sähralyk tebigatda bolan bir gorakhana ýylyň islendik paslynda da täsinlikleri, tebigatyň gözelliklerine baý bolup, gören haýrany goýýar. Şeýle-de Repetek döwlet biosfera gorakhanasynyň ýerazy tebigi çäkli gorakhanasy bolup, oňa halkary derejä berildi. Ýerazy çäkli gorakhanasy 30.000 hektara barabar bolup, şonuň 90.004 metr meýdanyny durly öwrümdäki akar suwly köýleriň bir näçesi eýleýär. İmitlik ýokumynyň kän bolmagy, çäkli gorakhanada guşlaryň oňoýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilikler döredýär. Esasanan bu ýerde hemişilik mesken tutan guşlar, ýurdumyzyň çäklerinden uçup geçýän sow guşlary, şeýle-de gaýlaryň we ördökleriň durly görnüşlerine gawat gelmek bolýar. Ýerazy çäkli gorakhanasyny degişli akar suwly köýlerde balyklaryň 11 goloý görnüşi duş gelýär.
Köllerde olaryň tebii ýollar bilen köpelmegine ören uly amatlyklar bar. Ýerazy kölünde suw ösümlikleriň ençe görnüşleri bolup, suw jandarlarynyň iýmitlik düdüminiň belli bir böleginde diýe. Goruhananyň işgärleri ýurdumyzyň gözel tebigatyny baýlaşdyrmakda, gorap saklamakda, watanymyzyň ekolog awadançylygyny üpçün etmekde alınıp barlayan oýlanşykly döwlet siýasatlary üçin mehriban arkadamyda öz hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 25-nji iýulda saat 20-den 26-njy iýulda saat 20-nji boljak wa barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyna asken bulutly howa bolup Demirazov günmatardan tilde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 24-29 gradus mayl. Gündüzine 38-43 gradus ıssy. Kenarky taraplaryna bolsa 31-36 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyna asken bulutly howa bolup günnogordan tilde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 23-28 gradus mayl. Gündüzine 37-42 gradus ıssy bolar. Mar welaýatyna az bulutly howa bolup Demirazov günnogordan tilde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 23-28 gradus mayl. Gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Leva welaýatyna az bulutly howa bolup Demirazov günnogordan tilde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 22-27 gradus mayl. Gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup Demirazov günmatardan tilde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 21-26 gradus mayl. Gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup günnogordan tilde sekundda 9-11 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 25-27 gradus mayl. Gündüzine 40-42 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 26-syny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany araşdyrýar. Edid watanaşlar, şu günler howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 15 götürüm artmak bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly şoňa bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ederler.